Günaydın hormatly watandaşlar. Şunky söhbetimizi Kemine şahyrymyz barada ruwayatdan başlaýyn. Bir gün Kemine agany toýa çağırtdylar. Ol eşegini minip toýa barýarka ýolda munyň öňünden 5-6 adam çykypdyr. Kemine bularyň hemmesini tanýan ekeni. Olar şahyra salam beripdir. Soňra has aktiwrak birisi "Aha, Kemine, sen nire barýarsyň?" diýip sorapdyr. Şahyr "Mene toýa barýaryn, siz nire?" diýse, ýene-de şol edermen "Aha, inniden soňa bir toý bolarmy?" Her kim iýjegini iýip, garnyny doýurdy. Inni köýdek bagşalara ýetdi diýse, Kemine aga sungat hakykatdyr. Sen dogry iş bitiripsiň diýip ötüberipdir. Inni men size bir öz ýalan şorlamdan birini okap bereýin. Dutarym, meniň gymmatly baky sırdaşym, tutdum dören goşatarly dutarym, ýat illerde meniň türkmen hosarym, halipalar golunna sayran dutarym. 12 ýaşda seniň bilen tanışdyk, gün we günden oý pikirler alışdyk. 16-ynda sevgi mukamyny çalypdyk, Mejnunyň golunna sayran dutarym. Nire etdim seni ýanyny goýmadym, student ýyllarym çalyp doýmadym. Aşywada dolanyp ýene goýmadym, halipalaryň ýolundan ýören dutarym. 47-imde ýalňylykda ýakdylar, gollarymy baglaýyp zynnana atdylar. Senden aýryp gulagymy gapdylar, 4 ýyl ojagymda dyman dutarym. 2013-de gapymyzy kakdylar, namartlar gelip ojagymyzy ýykdylar. Dutarym, alabaýym, sergezan etdiler, Ak deňiz kenaryna sayran dutarym. 7 dagy aşyp Rossiýa geldik biz, alabaýym durup bizi goýup gitdi tiz. 2 bolup gamginlikde galyp biz, bugün Ýewropada sayran dutarym. Ak Muhammed ilim taňa sözläýin, ertirden agşama halyň soraýyn. Dünýe gezip owanda saat çalaýyn. Babagammar elinne sayran dutarym. Indi men size halipa çaragany ýatlap başardymdan şonuň söýgü mukamyny çarp bereýin.
köp sag bolun.